Liverpool vilayetiniň merkezi Türkmenabat şäheriniň beýtarap Türkmenistan köçesiniň ogruny 2 tane 4 gatly her biri 18 öýli, 2 we 3 otogdan ibaret. Birinji gatynda döwrebap dükan yerleşdirilen ýaşaýyş jaýlary dabaraly ýagdaýda açylyp bulunmaga berildi. Toý joşgyny betlenen dabara Liverpool vilayet häkimleriň wekilleri, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, ýaşul nesil hemde bagtyar ýaşlar, Türkmenabat şäheriniň ýaşaýjylary gatnaşdylar. Türkmenabat şäheriniň gözelligine gözellik goşan häzirki zaman ýaşaýyş jaýlarynyň guruluşy işlerini Nusoy ýollary hususy kärhanasynyň binagerleri alyp bardylar. Döwrebap ýaşaýyş jaýlarynyň açylyş tabarasyna çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyzyň parasatly baştonlugyna berkarar watanymyzyň ýakly bolganlaryna bilen sepetleri getirgenini, şol sanyna ýurdumyzy, halkymyzyň hal ýagdaýyny, ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmaga gönükdirilen döwlet siýasatiniň üstünlikleri betlenýänini, diýärimiziň çar ýanyna ýokary kil ölçeglerine gabat gelýän binalan guruluşy işlerine barha giň gelmerilip, täze ulanmaga berilýän ýaşaýyş jaýlaryna ýaşamak üçin ähli şertler hem amatlyklaryň töretilen ony bir agdan ňyktap geçdiler. Dabara gatnaşyjylar il günümiziň bagtyar durmuşy, esletli ertirleri, ýurdumyzyň rowşan geljegi ugruna ýygyderli aradalanýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza alkyşlaryny, hoşallyklaryny beýan etdiler. Dabaraly pursatlarda binan guruluşy işlerine tutan ýerle zähmet çeken ussat binagerleri, hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar goşuldy. Täze jaýlaryň öýi ýerlerine iň gowy arzuwlar bilen ýurt garşaltyny ilip ýaşaýyş jaýlarynyň açarlarynyň dabaraly ýagdaýda goşulmagy täsirli tolgunarjy pursatlaryň birine urildi. Täze ýaşaýyş jaýlarynyň eýesi bolmak bagtymy ýetir eden öýi ýerleri buýsun çülen ýaşaýyş jaýlarynyň açarlaryny ýüzlerine serip, döwletli döwranly ajaýyp zamanany bagtyar halkymyza peşgeç beren türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza ýürekleriniň töründen çykýan alkyşlaryny, hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Dabaraly pursatlar aýdym sadyň belenten ýanglanmagyna medeniýet sunugy diýişgärleriniň şowkuny çykyşlary bilen dowam etdi. Şyrnowaz aýdymlarda türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň başyna başlan belent özgörtmeleri, şol asly başlangyçlary üstünlikli dowam edýän arkadaly gahrman serdarymyzyň rowaj işleri, baky bir kararlygymyz asudy hem esletli zamannamada ula joşgun bilen tarif edildi. Sadlaşykly hem owadan tanslar ýaşaýyş jaýynyň açylyş tabarasyna gatnaşyjylarda ýatdan çykmajak duýgulara ýördi. Gowunlar göterji şowkuny pursatlaryň jaý we gelin toýlarynyň dabaralary bilen otlaşmagy, dabara gatnaşyjylaryň toý şatlygyny goşalandyryp, täsirligi bilen tapawutlandy. Türkmen toýlaryna maksus tutumlar, giden giň meýdana toý däp desorlarynyň şowkuny, gelin gyýlarmadan elişleriniň sergisiniň görkezilşi, bagşy tazanalan folklor toparlarynyň çykyşlary, hatara toý gadanlarynyň atarlyp dörli milli tagamlarymyzyň taýýarlanylmagy, çagajyklaryň toý şatlygy bilen şadiýan oýnaýan pursatlary dabaralara aýratyn bir öwüşgün berdi. Davaran hormatly mehmanlary täze ýaşaýyş jaýlaryna ýaşamak üçin döredilen amatlyklar bilen ýakynan tanışmaga mümkinçilik aldylar. Ýaşaýyş jaýlarynyň mehmanlary niýetlenilen otagy, çağlar üçin otagy ýatyrýan otagy döwrebap enjamlaşdyrylan aşganasy bolup, bu ýerde ýaşajak täze öýi ýerler üçin giň şertler döredilipdir. Açylyp bulanmaga berilen ýaşaýyş jaýlary giňligi, ýagtylygy, guruluşy işleriniň ýokary hilligi bilen tapawutlanýar. Ýaşaýyş jaýlarynyň guruluşy işlerine ýurdumyza öňürilýän ekologiýa taýdan amatly guruluşy terişdeleriniň peýdalanlanyny bellenip geçilmegi natip. Jaý toýlarynyň toýlanýan ajaýyp gününe toý taçaklary giňden ýazylyp, gelen mehmanlara hödür kerem edildi. Täze ýaşaýyş jaýynyň öýi ýerleri hormatly prezidentimiziň toý sowgatlaryny ýüzlerine silip, şeýle ajaýyp binalarda ýaşamaga giň mümkinçilikler döredýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza ýegtilmez alkyş, hoşallyk sözlerini aýtdylar. Gahrman arkadagymyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman bolmagy, alyp barýan el ýurt bähwetli, dünýä ähmiýetli tutumly işleriniň rowaj almagy tüý sürekden arzuw edildi.